Salam, qadirli vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Men dün yolla gelýärken bir gepleşik dinledim. Ol gepleşik Saparaga, Halmuradaga, Kemine we Aydın dördüsi alıp barıpdyrlar. Özüňiz bilişiňiz ýaly biz geçen ýyly, ýagny 2020-nji ýyly oýanyş ýyly diýip eglan etdik. Bu ýyly bolsa 2021-nji ýyly bolsa biz hereket ýyly diýip eglan edýäs. Şol sebäpli hem şu gepleşikde bir täzelik aýdyp geçipdirler. Bu gepleşik ýani bu täzelikde şu halas ediş komiteti diýip atlandyrylýar. Bir maksatnama orta goýupdyrlar. Bu halas ediş komiteti buna watanyny söýýän adamlar goşulyp bilerler. We Enha görüşüňiz ýaly menem bugün muharby eşikde çykyş edýän. Buň özüne görä sebäpleri bar. Men 12 ýyl Türkmenistanyň harby gullugyna gulluk etdim we ätýaşdaky duran etger hökmünde Orusça aýdamyzda zapasda duran ofitser hökmünde we Türkmen halkymyň wepalygy hökmünde men hem öz adymy ýadyrmakçy şol komitete we iň soňuna çenli hem görüşmekçi. Oňa da men size söz berýän. Galy bersede bu galan ähli halkymyzy şu görüşde gaýra durmazlygy haýyş edýän gelin hem mäňiz goşulyň. Ata-babalarymyzyň şol watan üçin görüşen, janyny beren ýurdy Türkmenistan watanyma meniň hem janym gurban bolsun. Bolýa adamlar, watandaşlar sag bolun, ýene görüşeriz. Dinleýäňiz üçin hem taňyrkasyn.